Onkilenji jelese Dersi Fykh Müýesserden. Nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Inna elhamdülillah Allah tebarek we taala towfik berip wuzuň mesailiniň hakynda geldik adaby wuzu. Adaby mustahabbat diýilýär-de, adab diýdigi şol mustahabbata girýär. Ýagny etseň sogaby bar, etmeseň günäkärçiligi ýok diýip aýtdygy. Sünnetleri geçen jelesede aýtdyk ki, sünneti bäzen bena ber zeruret, meselem üç tarap ýuwmaklyk bar ahim sünnet. Bir wagt bir howlukmaçlyk bolýar, bir daraň-direňlik bolýar, wagtyň dar bolýar. Ýa şoňa meňzeş haýsy bir ýagdaý bolanda bir tarap ýuwmana hepdede bir gün bolýar görseň, on günden bir gün ittifagy bolsa, sen şonda bir tarapda ýuwsaň, iki tarapda ýuwsaň munda günäkärçilik ýok. Elbetde atly suratynda sünnetleri terk etmeklik günäkärçilik. A hata sünneti terk muakkede bolsa, oke hokmy umur jüdägäne gürrüňki has bir günäkärçilik. Indi bardyk adaby wuzu, şu dehretde-de bir şey mustahabbatlar bar. Edip bolsa beter sogaply zat. Etmäniň bolanda munda bir günäkärçilik ýok. Umur ati der wuzu mustahap bes. Awalkydan näme? Şuny aýtjak bolýar weli, dehret kylaňda bir beýigräk ýerde oturmaklyk, ýarym metr ýalak. Ha bir beýigräk ýerde oturmaklyk, keseň üstüňe şo suw syçramasyn. Şu jözwe näme? Mustahabbat. Dählet suw üstüňe syçrany bilen bir günäkärçilik ýok. Wagty dökülip duran ýer arassa, ondan öwläp seň üstüňe syçraýar, munda bir muşkil ýok. Onsoň şo taýdan bir ýer gözlenmeklik ki suw dählet suwuň ýere dökülende öwläp seň üstüňe syçramasyn. Indi bolsa beýiklik bolýar. Bir wagt bolýar beýiklik ýok, çaýryň üstünde gylýaň bilýäňmi? Oturan ýeriň takyr ýer, otuň üstüne dökýäň, ýumşagrak guma dökýäň. Şoňa meňzeş bir zatlar bar, şondan öwürläp bar ahyr näme etjek ki seň üstüňe syçrajak ýa. Şon zady raýat etmeklik ki seň üstüňe syçramasyn, şo mustahap. Asly kitapdaky gelen zat näme? Beýigräkde turmaklyk. Inki der hini enjamy wuzu der mekany murtefei benşinet. Beýigräk ýerde otursyn. Ta zerraty aby mustamel ber beden we lebasu paşiden neşebet. Şu istemal edilen suwlar bar da ýere syçraýar, ýere dökülip, şu öwürläp dursaň emmanyna syçramasyn, şuny bir adam edibilse şu mustahap. Ikinjiden näme, kybla garşy oturmaklyk, lähet kylanda arkaň kyblada bolan bilen, gaýra bakanyň bilen, ilerik bakanyň bilen, ýokaryk bakyň bilen günäkärçilik ýok. Elbetde, kybla garşy makdähet kylmaklyk, bu-da sogap. Inki ruý bi suýe kyble benşine. Üçünjiden näme, dähet kylanda sen serfen özüň dähet kyl, Başga bir ogluňa, gyzyňa, bir zadyňa akyt diýip durmasynlyk. Bu zatda sen hop kömek alýarsyň-da, kömek alypdyr biri, dehreti dogry. Elbetde hem özüň dehek kylmaklyk. Meger bir adam mäzur bolsa, zat bolsa, oňki jüdägeni ijazaty bar başga birinden kömek almaklyga. Inki ez gaýry hut der wuzu kerden kömek nehahat. Diňe özi dehret kylsyn. Dördünji bir musapyň biri näme? Dehret kylyp durkan keplemelilerden. O bular keplese näme? Günäkärçiligi ýok. Elbetde keplemeslik näme? Şi beter gawy. Inki be sohanany merdum tekellum nekune. Sohanany merdum diýşinden görä şi kep çykýar-da biri Esselamu aleýkum diýende sen şoňa Waleýkimesselam da adamdan kepi da şo jogap-da bermesizlik gawy. O jogap-da berseň jogap beripdirsiň da munda bir muşkilçilik muny günäkärçilik ýok ýani. Şo soran şo jogap Musa diýen sen däki dogan bir salam bersen jogap bermeseň şunda bir günäkärçilik şo tada ýok. Sen Musa bir aýat etjek bolup dursuň özüň. Bäşinjiden Ýaňky sünnet dualar bolýar bilýäňmi, dehretiň awwalynda bolýar, dehretiň ortasynda bolýar, dehretiň ahyrynda bolýar. Şo-da mustahabbatdan. Sen dehret kyljak bolaňda, ýaňky Bismillahirrahmanirrahim diýip başlaýarsyň, ýa Bismillah welhamdulillah diýip başlaýarsyň. Şu iki däne rowaýat geligli. Onam sen ikisini aýtjak bolsaň, ikisini aýt, müşkil ýok. Bismillahirrahmanirrahim diýip başlamaly. Ýa Bismillah welhamdulillah diýip başlamaly. Dehretiň arasynda bir şey dogalar bolýar. O näme? Ýaňky Allahumma gfirli zenbi we wessi'li fi dari we iz näme? We barikli fi rizki. Allahumma gfirli zenbi ýa Allah meň günämi bagyşla. Allahumma gfirli zenbi we wessi'li fi dari ýa meň öýümi giňişerlik et, öýüm zadym giň bolsun. We barikli fi rizki ýa Allah meň öýüme berek meň ryzkyma bereket ber diýip dehretiň arasynda bir doga bar. We ahyrynda doga bar, o jüdägäni öwde geler. Ozal şo taýdan şol sünnet dualary etmeklik näme? Şo-da mustahabbatdan. Bäzen sen görýändirsiň şu wagt ki eliňi ýuwsaň palan doga etmeli, agzyňy çaýkasaň palan doga, burnuňy çaýkasaň palan doga, ýüzüňi ýuwsaň palan doga. Şu muhtelif dualary muhtelif äzaýy bedende bäzen ulamalar şuny çykarypdyrlar. Şony okymaklygyň hakynda näme? Esl sünnete paýbent bolmaklyk. Sünnetde şu awalynda Bismillahirrahmanirrahim, Bismillah welhamdülillah bar. Ortasynda ýaňky doga bar, ahyryndaky jüdägän doga bar. Arasyndaky dogalaryň hakynda ulamalaryň tefawuty raýy bar. Mufti Taky hafezullah ýaly ulamalar olar diýipdir, hop biri dua niýetlese etse edasyny diýipdir. Mowlana Muhammet Omar rahmetullahi aleýhiň galyben men şoň fetwasynda gördüm, bular sünnet däl, etmeli däl diýip goýupdyrlar. Hulasa, esl ýöne sünnete paýbent bolmaklyk. O bir adamda ony edenine bilen ondan-da irad almaklyk, ulama-i Hanefi mezhebinde muhtelif bolupdyrlar, bu mundan gyrrak boljak. Ýöne esl şol sünnete paýbent bolaýly. Şol Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize şu kökeden sünnetiniň özi bize kafi her bir zatdan. O hem ha, şu suratynda inki duaýy me'sure ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem der hengam wuzu naql şudas behanet. Duaýy wessede wuzu serfen hadisde şu sabit. Allahumma gfir li zembi we wessi'ni fi dani we barik li fi rizqi. Fakat şu sabit. O umuman ýatdan çykýar bir, ýaňky bir sili dualar bar bilýäňmi? Kiçejik kiçejik edip baryn arkajagyna çetip edip goýupdyrlar. Şolary sen dähret jaýyňda, zatda Şolary ýabşyryp goýmaklyk şo seň ýadyňa salmaklyga bagly, ýadyňa düşmekine sebäp bolýar. Şony şeýdip ýabşyryp çykyp goýsaň, o-da beter gowudyr. Altynjydan näme? Hop, o tada diýdik-dä ki, niýet etmeklik näme? Juzwy sünnet diýdik. Hop, sen şu niýetiňi indi ýürekden niýet etmeklik we sen marahym ohm diliňi-de ikisini bile almaklyk beter gowuda. Serhem bir adam hop sen şu wagt niýet etmeli diýýän man içiňden oturyp-da marahym men niýet etýän diýmek gerek ýa ki. Sen dähek gyljak diýip niýet etýän-de. Şoň özi bu sünnetiň biri. Emma sen şeýdip ýürekden eden niýetiňde diliňe-de almaklyk, bu-da juzwy adap, ikisini üýşürseň beter gowy ýaly. Inki miýana niýete kalp we teleffuza niýet be zeban jem namaýat. Bu beter gowy boljak. Ýedilenjiden her ozwun ýuwanda Bismillahirrahmanirrahim diýmekdir. Eliňi ýuwaňda Bismillahirrahmanirrahim, agzyňy çakanda Bismillahirrahmanirrahim, burnuňy çakanda Bismillahirrahmanirrahim şonuň her gaýsyny aýtmaklyk, bu-da juzwy adap biri etse, munda sogap bar. Etmäniň boýunda günäkärçilik ýok. Tekgelenjeň kelläňi mesh eden soňra gulagyňy mesh edilýär, şoňa şu gişejik barmajyklaryňy, şu gişejik iki däne gülbike bar. Şu gülbikele bilen gulagyň manasyny içini mesh etmeklik diýip. Bir adam bu barmak salan bilen, bu barmak salan bilen ne? Onda bir günäkärçilik ýok. Inki heň angoşte kuçeki terşode hod ra der hengamy mese guşa der surahy guşe hod guşe hiç firu beberet. Dokuzynjy näme? Dokuzynjy ki hop darajyk ýüzügiň bolsa muna sen hetmin manahin beýle gymyldatmaly. Ta suw ýetsin. Emma sen giň ýüzüň bar, özi ýetip dur ki, onda-da ehtiýat gerekli, beýle şeýle gymyldatmaklyk, şo-da juzwy adaby mustahapbat. Inki angoşter goşady hodra hereket däl. Şo näme etsin? Onda gymyldasyn ýaly. Emma eger çenança angoşteran tank but, angoşter ýaňky darajyk bolsa, pes hereketlerden beraý sehedi wuzu elzamyny zerur şony hetmi gymyldatmaklyk gerek bolýar. We onlajdan näme? Onlajdan şi agzyny çaýkanda, burnuny çaýkanda sag eli bilen suw alsyn. Bir adam sol eli bilen agzyna suw guýan bilen bir günäkärçilik ýok. Emma asly näme? Agzyny çaýkanda sag eliň bilen, burnuny çaýkanda-da sag eliň bilen bar burnuňa suw bermeklik, bu-da juzwy adap. Elbetde diýipdir, enki biraýa bini efşandan desti çebi hoda bekar begirer. Emma sen ýaňky Munda burnuň arasajak da seniň. Burnuň sen tagyň bilen sen burun çekýärsiň. Sol eliň bilen burnuňy peşar bilen aňyrdan çykarmaklyk şonda sol eliň bara hem öwe sürmeli. Bir adam sag el bilen öwe süren bilen onda-da bir günäkärçilik ýok. Ýöne adaby şo, mustahaby şo, sag eliň bilen burnuňa suw tykýarsyň, sol eliň bilen-de ony näme etýärsiň? Şo suratynda ýaňky istinşak etmeklik, ýöne burnuňa bagyşla, burnundan bara hem suw çykarmaklyga diýilýär. Hop, bu şeýle, Baraý bini Efşandan desti çepi Huda bikar bigir. Oňkülensi näme? Oňkülensi şu ki, her wagt namazyň bar ahym, şol wagty girmeginden öňçä bar ahym dehek kylmaklyk. Hamana öýläň wagty şu wagt oňküden bäş daga çenli girýär diýler. Sen öňçäňden teýýarlyk görýäň. Ertir namaza daň atmaka taýýarlyk görýän dehek gylyp. Ikindi bolmaka öňçäräk dehek gylyp bar taýýarlyk görýärsiň. Şuda juzwy mustahbap bir edibilse gowy, ýogamda şo wagtynda dehek kylmaklyk biziň boýnumyza farz. Inki gabl az dahyl şudan wagt wuzu begiret, engar çenançe der hukmy mazuri ke wuzu gireften baraý u der wagt her namaz lazym bud, ol o fark etýär, bir adam bolýar mazur adam bolýar-da bilýäňmi? Mazur adam şo wagty girende dehek kylmaly. Bir adam mäzur bolsa, ol mäzur adamlar näme yaparym bolýar? Zor peşew gelip dur, zor dehek gelip dur. Bilýäňmi, bir şey adamda bolýar. Hamana ýatan ýerinde zor dehek gelip dur hamana. Ýa zor hamana bir ýerde ganap dur. Hamana aslynda öwne geçip bolman. Şoňa meňzeş bir mäzuriýet bolsa, onda şo wagty girende dehek kylmaly. Ikindi wagty girende, öýlän wagty girende, ertin wagty girende. Fakat öýle namazyň kyny, şoň öňçäginden marahym näme etseň bolýar? Dehek kylsaň bolýar elbetde. Şony aýtjak bolýan. Hawa, o on sözden-de näme, on sözden şol ahyrda edilýän dogasy bar, o dogany etmeklik gerek. Şon az wuzu gerekden faryg gerdit, gybla garşy makan bakakanam, Jähetden soňra Eşhedü en la ilahe illallah wahdehu la şerike leh we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh Allahümme ij'alni minet tewwabin we ij'alni minel mutatahhirin diýip şu dogany okymaklyk gerek. Eşhedü en la ilahe illallah manasy belli. Wahdehu Allah ýeke, zatynda sypatynda bir, la şerike leh Allaha şerik ýok we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh. Kime şaýatçylyk berýär Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'yň bendesi we şonuň pygamberi Soňra Allahümme ij'alni minet-tewwabin, Ýa Allah meni toba etýänlerden aýlandyr, we ij'alni minel-mutahhirin, Ýa Allah meni paki talap etýänlerden aýlandyr diýip-de, şu suratynda oňa doga etmeklik. Wesselamu aleýkum we rahmetullah. Bir sorag iki bar, ki biz bäzen hyýabandan zat tapýas. Puljagaz tapýaň, Müň tümen, 2000 tümen, 10 müň tümen, bäzen 50 müň tümen. Otam tapýan puluň tapandan soňra eger wagan şoň eýesi tapylmaklyk imkany bar bolsa. Eýesi tapylmaklyk imkany bir bolýar sen Tehranyň hyýabanyna gezipýäň. 1000 bir adam gelip geçip dur. 2000 tümen, 3000 tümen, 5000 tümen kimiňkiligi de belli däl, ne forumlygy da belli däl, näce boljagy da belli däl. Bu suratynda hop bir ezafa bir gürrüň bar. Bir sili pulla bolýar, zat tapýarsyň, sen şony eýesi tapylmaklyk imkany bar. Tapan zadyň da az zatda däl. Yzyndan gelinjek zat. Şu bir adamyň jübüne 1000 tümen gaçdyr, 2000 tümen gaçdyr, 5000 tümen gaçdyr. O talabyň habary da ýok bu zatdan gaçandan, umuman dogrusyna. Eger hem 50 müň tümen tapypdyrsyň, 100 müň tapypdyrsyň, goýun tapypdyrsyň, sygyr tapypdyrsyň, düýe tapypdyrsyň, bir zatlar eken şoň yzyndan gelinjek. Yzyndan gelinjek bolsa, ol seň tapan zadyň bar ahim oňa taryf diýilýär, ony belli etmeli. Saňa diýsem bar ahim, kagyz ýazmaly. Oňam şo suratynda bar ahim elamiýe bermeli, fezaý mejazydan, fezaý hakykydan beýläk-şeýläk, şeýle-şeýle men bir zat tapdym, Her kim muşakgasatyny getirip-de menden alsyn. Näçe aýlapdy şoň gözleşmeklik-de gerek. Eger tapylsa, hop, muşakgasatyny tapar-da alar. Eger şu aýtýan çyn bolsa. Muşakgasaty aýdylmady, gelen adam boldy, oňa aýtýan bolmady. Ýa külen gelen adam bolmady, palança aýlap wagt geçipdir. Şu taýda ýaňky tapan adamyň eger özi muhtaç bolsa, wagan özüne gerek, özi garyp. Özüne gerek bolsa, onda şol özi alyp başarýar. Özi istemar etsin. Goýun bolsun, sygyr bolsun, her bir zat bolsun. 50 müň tümen bolsun, 100 müň tümen bolsun. Emma bir wagtdan bir wagt soram eýesi gelip-de şeýle-şeýle palan mal meňki diýip, hakga ýüze çykyp-da bara eýesi çyn eýesi tapylsa, onda şo tarapa aýtmaly falany men seň malyňy, puluňy ýoýdum. Gerek boldy maňa ýoýdum. Hä şeýlemi ýa bally özüňki bolsun diýse özüňki. Ýok, ony öwürläp Maňa ber diýip aýtsada näme bolýar? Şoňa bermeli bolýar. Hop indi sen garyp dä özüň muhtaç dä özüň zat tapypdyrsyň. Oňa muňa-da aýdypdyrsyň ýa bala Tehranyň hyýabanyny on müňden tapypdyrsyň sen kime aýtjak ony? Muny näme etmeli? Muny şu öz daş-töweregindäki garyplara, her kimiki muhtaç bolsun-da, şoňa bermeli. Eger baryň bolsa özüň almaklygyň ejazy ýok. Şo bendäň haýryna şoňa näme etmeli bolýar? Şoňa barasyň şo sadaka bermeli. Bir wagtda dos ogly mundan soraýarlar-da, ki biz diýe Tehranda işledik, beýle şeýle işledik. Onsoň hulasa jahalatyň üstünden jahil wagtymyz biz oň diýe karhanasyna aňrybar zat aldyk. Hulasa şoň malyndan biz iýdik. O indi biz oň gidip göreli diýsek görübiljek ki. Baramyz bilen o taýdan boljaklygy-da belli däl. Gürüm-jürüm bolup bir wagtyň wakasynyň gürrüňi eýesini tapyp boljak ki. Ştada näme etmeli? Ştada her bir mygdar eke şoň malyndan alan bolsaň, özüň bir mezenne urmaly şoňa, edaparak mezenne urmaly ki, bergiden çykar ýalak, şo bendäň haýryna beýläk-şeýläk şony garyplara zatlara näme etmek gerek? Sadaka bermeklik gerek inşallah taala. Oň şeýtsek inşallah taala şo biziň borjumyz tapyljak. Bir wagtda bolýar biz oglan hak zat alypdyrys. Göki dädeň ýaly hamana biz oglan hak naryndan maryny zat şeker ýatardyk-da. Gündiz-ä o bendäň naryny ýerdik bilýäňmi? Gije-de baryp telewizoryny gözlärdik otam. Onuň üçin gündiz meň narymy alýarlar diýip, o-da bizden algyly. Bizden başga bir oglanlaryňkyny ýükleýär. Biz oglan o wagt. Halal näme, haram näme bu zatlary biz bilen o sekiz ýaşyndaky, dokuz ýaşyndaky, on ýaşyndaky oglan gündiz-de naryny ýerdik, gije baryp telewizoryny gözlärdik. Oňam o-da bizden algyly. Kim alypdy biz-de bilemzok diýip aýdardy. Bir wagtda şo ýerde iýipdirsin-da, sen oglan, sen mes'ul dälmi? Seň ene-ataň seň hakynda mes'ulyýeti bar. Ha, oglan şony enesi habardar bolmamışdyk. Düşündirmemişdik. Oşa suratynda-da sen şoňa soram bir aýtmaklyk gerek. Şeýle şeýle biz falan näde seň naryň iýendir. Bagyňdan alandyr, Hudaý sen razy bolaweri. Razy bolsa razy bolar, razy bolmasa näme etmeli bolýar? Razy etmeli bolýar-da şony. Oşa suratynda bir bolýar sen indi alypdyrsyň, iýipdirsiň, tarapa aýdyp bolanagyny. He, aýdyp bolanak. Aýtsaň o saňa maňa urşup ýatyr. Ýa hamana alypdyrsyň dädesiniňkini. Yzyndakyle hamana weresene galygdy. O bu-da taksim bolmaly. Omşda-da hem eger aýdyp bolmajak bolsa, sen özüň aýdyp biljek ýa şoňa. Şony be her nehwi şumar hesabyna al. Şo suratynda bana başga biriniň üstünden be her nehwi şoňa şol bar bolsa özi şol adama şo mala malyny şoňa gowşurmaklyk gerek. Aýdyp bileňok, razy edip bileňok. Razy boljak bolmajak-da belli däl, şol adam malyny gowşurmaly. Hetmi şoňa öwürmeli. Bular böyle tarap ölüp gidipdir. Indi yzyndaky oglan şo galygdy. Ştada sen zerur şol alan malyň her mukdar bolsa, şol öýüň baş ogluna ki birki ynamly şeýle şeýle men şun malyny dädemden aldym, algysy bardy mende, bergim bardy, hudaý her her näbi şu suratynda men şony aldym, meň ýanymda galdy, şu siziňki, seni doganyň alsaňam paýla diýipdi bar ahym şoňa bermeklik. O soňam paýlar ýa paýlamaz, o jüdägäne gürrüň. Eger şoň ahna birine Etimat edipdi balakym şo suratynda şony häk edip bilseň. Oň şo suratynda eger aýdyp bolsa özüne aýtmeli aýdyp bolmasa-da şopar malahym be her nefi şo maly şoňa gowşurmaly. Dünýeden gidende bolsa ýaňky ýalak näme şoň wereselerine şony gowşurmaklyk gerek. Käwagtda dostlar deň bolýar biz aýdyp bilemzok diýip. Berip bolanak näme etmeli? Be her nefi bermeli. Kyýamatyň ýüz garaňkylygyndan ýüz garalygyndan şu dünýäň ýüz garalygy gowdany. Ondan soňra-da sen hetmi zerur däl sen şo dost dogrujagyny aýdyp bermeklige. Senem ana hulasa bir mamlada sen hulasa nahak edipdirsiň. Ulan nahak şoň malyny alypdyrsyň. Sen ertir gün baranda men dädeň çelegini ogradym, bir palany ogradym, palany aldym diýmek gerekýä. Gyşyk bir zat aýtda sen hulasa. Ony aýtsaň sen öz dawa dörejek. Sen dädeň mende haky galdy. Ýa sen diý, başga bir adam diý, özüň kamal, özüň özüň şoň bergin barmyşda. Başga bir adam sen dädeňe bergisi barmyş diý. Oşa saň ýüzünden gelmepdir aýtmaklyga diý. Meni beripdir diý. Meni berdi, men saňa berýän diý-de. Ki bu ýalanlarda ke sen bir harabyny islah etjek bolýaň, häki durugy meslehedi diýerler şi. Indi sen bir ýalan eken sen bir muşkil dogrulajak bolýarsyň-da. Hiç kime zerer ýok arada. Şol ýalak ýerlerde bäzi suratynda barahyň kepiň beýle her üýtgetmekde bir muşkil ýok. Sen zatly öňde zat. Eger ehýanan sen manahym bergili bolupdyrsyň birine, karhanyny işläpdirsiň, mezresini işläpdirsiň, ýerini işläpdirsiň, tarap ýehudi, mesihi. Hop, ýehudi, mesihiň hakynda hop, indi bir işläpdirsiň, gaýdypdyrsyň, o-da ýok, barypda tapmak-da gyn. Näçe alypdyrsyň hamany 100 müň tümen, 200 müň tümen, 500 müň tümen şo pan bir kafyryň malyny alypdyrsyň, ony näme etmeli? Onda şo bendäň haýryna bermeli. Hop, kafyryň hakynda bu berlen malyň näme peýda bermeli? Hä, kafyryň hakynda berilýän mal şu dünýesinde-de bar, şoň marahym bir syry kynçylyklary, zatlary aýrylmaklygyna sebäp bolýar. We o dünýede-de barahym çyn berimli kafyrlaň Sadakalarynyň berekedine şoň azabynyň azaljak diýen gürrüň bar. Azaplary kebagyn kafir müşrikler, berimli müşrikler. Oňa muň kän enfak etýärler müşrikler. Şoň berekedine şolaň azaplarynyň azaljak diýen gürrüň bar. Bu dünýede-de belkim Allah iman getirip hemme sadakalar jaýyna gelaryn. Diýen. Belkim Allah iman getirsin hi, hemme zatlar jaýyna gelaryn. E, iman getirmände gitse-de şo sebäp bolýar. Şu dünýäde azap zatlary belalar şoň başyndan aýrylsyn. We o dünýede inşallah şonuň bereketi şoň azaby şoň başyndan aýrylsyn. Bir sorag şuň üçin hem bäzden jamada şu wagt görünýär da gyzyl dakynýarlar. Gyzyl gerdenbent oglanlar dakynyp gezipýär, bäzden gyzyl sagat dakynylýar, şoňa meňzeş gyzyl dakynylýar. Erkek adama derkol gyzyl dakynmaklyk, şo bilen ziynetmeklik, ziynetmekligiň özi zinet etmekligiň özi haram, ella meger dişi ejaza beripdirler. Diş gyzylyny goýýandyrlar. Beraber zarurat dişe ejaza beripdirler. Galan zatlar muň hakynda bular bara hem men okyp görenlerim şu ki, olar dogry däl. O bir gürrüň nämedi babam? Berekella. Ýüzük bar, kümüş ýüzük dakylynýar. Erkek adamlara. Şoň awwala agramynyň üstüne gürrüň bar. Çar geremi şissunt diýerler. Ulakam bolmaly däl. Şon ýaljak ýüzük bar ahym sünnetde geligli. Dakynjak-da bolsaň şo bilen dakynmaly. Ondan gögüň üstünde ulamalar gürrüň edipdirler. Ondan bäzden bir kep çykarypdyrlar ki, hä, sen şu ýüzük dakynsaň, erte kyýamat gün şaýat boljak diýip. Oja gürrüň keseň ýüzüň şaýat bolsun. Sure Ýasinde gelýär. Ýewme teşhedü aleýhim elsinetuhum. We eýdihim we erjuluhum bima kanu ýeksibun. Ýewme teşhedü aleýhim, ol bir güni ki şaýatçylyk berjek şolaryň aleýhine, imansyz adamlaryň aleýhine, günäkär adamlaryň aleýhine, näme näme? Elsinetuhum dilleri, we eýdihim elleri, we erjuluhum aýaklary, bima kanu ýeksibun, eden işlerini El şaýatçylyk berjek diýen zat Kuranda geligli, dil şaýatçylyk berjek diýen zat Kuranda geligli we aýak şaýatçylyk berjek diýen zat bar ahym Kuranda geligli. Şonda hem ola-da hatda hamyň, ham-da şaýatçylyk berjek. Kime degipdir, kimden lezzet alypdyr, haýsy harama barypdyr. Ýa, we kalu lijuludihim, şonda ol ertir gün, kyýamat gün bolanda şu adam öz eli-aýaklary keplemän durjakdyr. Şonda şu keplemäni duranda şu adam öz eli-aýagyndan dadyndan algyly boljak. Wekalu lijuludihim lime şehittum aleýna näme üçin siz bize şaýat bolýarsyňyz? Seni kesen ýalan özüň oda ýanjak. Sen meň aleýhime şaýatçylyk berip durň, sen özüň oda ýanjak. Sen näme diýip maňa şaýatçylyk berýän diýip aýtjak diýip eline, aýagyna, hamyna. Kalu entekanallahu-llezi enteka kulle şeý aýtjak bu-da ol bir Allahy kepledip dur ki her bir zady kepletýär. Şo bizi kep sen seň diliňi kepletýän Hudaý Taala ertir kyýamatynda seň eliňe, aýagyňa, hamyňa şularyň hemmesine dil berjek, şular diýýär şaýatçylyk berjek diýýär. Onsoň şo taýdan şaýatçylyk berjek zatlaryň hakynda şu zatlar geligli. Türkmenleriň arasynda başga-da bir Bir bipaýa bibonýat aýdylýan kep näme diýýär? Ony el etdim diýip aýtjak diýýär. Göz gördüm diýip aýtjak diýýär. Gulak-da eşitdim diýip aýtjak diýýär. Dil-de kepledim diýip aýtjak diýýär. Emma bularyň hemmesi etdim etdim diýip aýtjak diýýär. Gaş depede-de men göremak diýip aýtjak diýipdir diýýär. Gaş, oň gaşy şo bolum ýaglap zat edip nagadan höwür sylaýarlar. Sylasaň syla, ýöne beýle bir zat Kuranda, sünnetde ýok. Ki o taýda şaýatçylyk berjek, şaýat-da ýalan şaýat bolsa Hudaýyň şaýatçylygyny kabul etjekmi näme? Şo zatlar bir bibonýat kep, ertir kyýamat güni Hudaý tebarek we taalaň huzuryna baramyzda, ol ak iman bilen gideýli, eger ak iman bilen gitmesek o taýda biziň öz elimiz, aýagymyz, gulagymyz, burnumyz hemme zat özümize ýagy bolup öz aleýhimize şaýatçylyk berjek. Ýene bir sorag şy, aýakýola barýarsyň, heleý bolsun, erkek bolsun parh etmeýär. Fakat peşew edipdir tarap. Ýene-de ol etegi-de ýuwmalymy? Tezek jaýynda ýuwmalymy? Hawa, Mufti Taky Hafezollaň Dersi Tirmizisinde, Hanefi mezhebiň ulaka muftileriniň biri şu zamanda. Şol diýýär, her wagt, her zamanda çe peşew et, Bagyşla, çe dähret et, çe etme, çe tezek et, çe etme, hetmin etegiňde ýuwmaklyk gerek. Onşon ýuwsaň, bir zady hop her kim ýyla bir sapar şony özi tejribe eder. Kesen mal ahym bir wagt bolupdyr, içiňden bir zat gaýdypdyr, öz habaryň ýok. Wiý, bir zat barmyş. Şo taýdan şony zerur gerek sen mal ahym bir içiň ýumşak bolýar, bir zat bolýar, bir zat çykaýar, özüň habaryň ýok bolýar-da. Onşa taýdan zerur gerekli ke peşew edipde dähret etmesekde dähret jaýymyzda ştada ýuwmaklyk hetmin gereklidir. Om ehýandan bar ahym sen düzde peşew edipdirsiň. Om şo da sen peşew etmekdiň mana hakky bir tezek etýän şekilinde oturan bolsaň Käwagt bolýar hop ýeke aýaklyn oturýarsyň-da. Hop onda emmandan zat çykmaklygyň özi görä gyn ýaty. Emma ýok şu eýni tezek etişiň ýaly aýak gol oturyşyň ýaly otursaň, şo tada-da bar ahym peşew dähliziň arassalaýşyň ýalak, etekde şo topragy, daşy bar ahym, bir tüýkäp görmeli ki şaýat bar ahym bir zat gaýdan bolsun şoňa habardarak bolmaly. Allah teberek hünjä towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.